Abdülhamit Matyasakov. Tandır. Angeme. Apamdın jarkın elesine. Çıgarmanı okugan, ündöştürgön Ernest Kıyas. Apamdı görgönü alıstan atarıtıp gelgen tuğan tuğuşkandarыбыздын da, ayıl adamдарının da ayağı üyübüzden uzakka üzülbödü. Apam bağ içindegi sörüdü. Astında kanın töşölgön jumşak töşök. Görgönü gelgenler menen başı keşe жылы uçuraşat. Jakşı elesiňbi? Ötkönde garaganda salüň da tüzük. Dogdurdun golunda köp boldun da. Bergen darlary degi jaga turganby? Dar dabasyny oşular bilçele emne deşet? Apamdın göňüli ayınıp, jany syzdap jatkanyn tuýup atışganday, жүздөрүндө geyiştin izi kalıp, uzatkan surolary ayar, arı jumşak. Tegerekte oturuşa kalıp oğuzundan gep çıksa ilip alışıp, başı ike koştup oturgandarga apam jaygada, jakşymyn, dep жооп aytarat. Uşul tapta tün uykusun kıynap, kökö ezgen kınkısı pastay, жүzüne ayo karek tigişken ayaldarga jay aytkan, şıbır aytkan жалgız sözü çin ele ayıgıp kelatkanday, juşan tuyguzуп, жүрөгүмө sүйүнчү kabarın berçü. Anam bütkül jan kuwatına, darmanına salıp, janında büýre tartıp olturgandardan üýüçi, bala çakasынан üýdö tegiz suramjylap çıgat. Adatınça bizdin üýdün bosogosun attap, başbaga kalgan katın kalaştın aldına, oy boyuna koyboy tapkan taşıganın jaynatkanга Maşa apam, emi al jayын surap gelgenderge çay sun albagan abalına, ariyettene kalganday, жүzündögi jalat. Gelgender uzaka oturuşpayt, şaşıp turuşat. Söýre aldına çeçişken gep içine eňkeye ары beri çurkap жүрgön bizge, üý turagybızga ayo garek kadap, bu tuçlarına gep için ilişken soň, apama dağı gelip turuşarın, tagdyr жазganyn görörün, göbele baldardy korkutup, taşpişke sal bolsun, muňaýynky ötünüp çygyşat. Kaybiri janybızga toktoy kalıp, apabızdın keselinden kulandan soğayı garın. Gelin jumşap al turgay nebere görgön ırıstı baybiçe bolorun, süykün bojurap merimdi. Turmuştun sansız kalbası, alarda tımızın alıksıta, öz ökümünü moyun sundurup, emeleki beytav adamdın göңül kuşun gökölötkön, jaroker sözdörün göküröktöründen şır tüşürü işkendey, bizdikinen tüzele tameki talasına, biri dükөнгө, dağı biri toyga mızgasın görüp, tuğandarnıkına jol alışat. Kurçugayta düşkön gözdörü, alardın erçi baskan garandarın te özü su götörüp kayçu, çoň arıka çeyin kusalı garaşta uzatıp, ıldıy burumdan görünböy kalganda gana, oor ulutuna artındaga jazdıka kıyşayat apam. Tınçlık samga sozulbay, üçkürük soňundan dene saygılaştırgan gınkыстın üzügü te tüpkürden sızılıp çıgat. Uşundan ulanbı, apamdı jalgısıratbay, dağı kimdir biröөнün girip gelişin görsök, sayı sögübüzgö batkan 10 tosun basıp, şükür, jakşymyn, degen sözün dağı uqsak degen ümit, üýdögi ar biribizdin niyetibizde turçu. Biz gütkön oşol adam uzaka geçikçü. Üýgö kişiler tüşe kalganda, gepke sözsüz atam aralaşat. Ününde geyiştir zaldары sezilip tursa da, sözünün baş ayağı sabırdı. Oorun tüşkürdün garıgawy, jaşgawy, жүzün arıgysın. Kızıl jügürükde gaparga albay jürüp ötüştürbeydi. Dogdurga görünbey anan tuğra 5 ay zamdap darlaşdygy. Dart ötüşüp geçse, darının dele jardan paydasy az okşayt. Emi mintip adam bolor arasat. Geyde ılgabay çıgargan sözünü, kişi getkenden keyin garındaşynyň geygenini ayt. Geýiňizdi tap süýleseňiz ata, beker aytypsyz. Apam ayıgat ile. Al turgay apamdı görgönü gelgenderden jumşak sözdörüne gökürögü tolup getçu ganıştın, uşul tapta karegen jaş çayat. Atam osoldoy tüşüp, çürüp iygen sözün gayra almaka, senin ıkvalyň bolsa apaňsa kaybay anan, pendesi tüşkür, jamançılığın daima ala jürbese, kızım, göp geyi berbegle, beşinin ergen ne jatganyn gaydan bilesiňer. Irıskısı tügenbese, eneňer dağı köp jyl jaşap berer, dedi. Şaşpay orundan turmaka obdula verip,
Apam ayınkey kalat. Bir kalıpta çıkkan demin dabagerdey tыңşay kalat. Anar deyim. Aç gözüңdü. Bemalda köp jata berbey, turup ары beri bassaň, bütken badanыңda gymyldabay bir jol gurap bütkendir ha. Akırkı sözü ılgaja tükengende kakşap çıgat. Apamdın özü turup basa albaсын bilse da, göňülbüzdi götörmek köbü, atam aytkan sözünün ayagyn gütpey malkana jaka basat. Aytılgandarda kulagı çaldyby je jokpu, apam öndebeyt. Eňir girgen sayın al jatkan sörü güňürtlenip, daima gözgö ajaýyp görünçü baksuz. Apamdın alsız denesini op tartıp geçjüdöy sürdü. Garyndaşym ekölü öýde turguzabız. Ahyryn baldarym, dedi şybyr üni. Kozgabay kişini koya tursaňar bolat ele. Koş kabattalgan gözlerin irmegilep, bizge almak salmak digilet. Keş girip kaldı öyle. Çoçurdu bu deseň takır okşaboýt. Uzak dele uktaganday bolgon jok. Koltuğundan ayar süýüp, sörüden düşüröbüz. Jep jeňil, içke, arık manjalary jumşak. Alakany güzgö jalbyrakda şudurap, jylulugy az. Eki koltuğundan jölöy, peşaýbanga asta basabız. Toktoglaç, kaglaýyndar, demegip duram. Entikken önünden toktoy kalabız. Maga jölöne düşüp, yerdim bekem gymty, tişdenip aldy okşoýt. Bir tiktegen jerinden göz albayt. Apamdın jolu kyskardy. Bag içinen üýdün astanasına çeyin aralyk 30 ele gadam. Günde bul joldan 2 ret basat. Sağır menen bakka, beýmalda gaýry haýbanga. 2 attap jetju tandyry emi aga alys. Darman jok. Gözlerim parra açıp oğur üşkürdü. Ayaktarın jerden üze albaý jatkansıdy. Yüzüne tigildim. Bet mangdaýyndagy tandırga nazary düşüp turupdur. Tandırdın tegerek tartkan oğuzu jagılgan otton ulam karagö. Geçkisin gözgö jagymdy, koz ele. Üstünki hizmeden çap koygula. Jamgyr gele tokşoýt, kalıby. Sözünün bagyty tandır jönde baratkanyny ile koyduk. Tak töwümden nur çaçkan yıldızlardy görüp, özümce taňgalam. Mümkün apama janja açuday sedilgendir. Je ymany ıssyk eski tandyryna kambyl peýlin garmatyp, dagy gawatyrlanyp jatkandyr. Eski argaýsy jerinde güýüktün tağa kalgan jeňçesi tandyryna janaşa ösken baka terekde ilinü. Tandır borundagy tekçede nan jabar aldı ayran goýulyp turçu kalay tabagy gömkörülgen. Astındagy daldy jaýda gurgak, jarylgan otun jyýylgan. Ot tamızgyga jarylgan otun dep hiç kimdi aga gatyl çömes. Jan çaçyn boron çapkynby, apamdın garany tandır tegeriginde jürçü. Ottu duuldata jagıp, üstüne jaýaýynda çabılgan goýdun göňün kalap salçu. Ot köpkö giýet. Tez ele kordun tabına tandır içi agarıp çykçu. Meni bir paska oturguzgulaç şunday. Giýizi gaýda galdy eken. Tandırыңdy etiýattap, parwaýyşde vurun, kızım. Hırıskılığı tandır bu. Apam tandır janına orunduk koydurup, adatınca bışıp atkan nanına tınçsızdana garap jatkan sumal orun aldı. Eňirde bozorunku tartkan tandırı maňdaýynda. Aga gadalgan, azar sepken gözleri irmelbeyt. Tandır tegeregine neles garmaçuday oylu. Nanınan bergileç, dedi muayım. Ene sözün ilgertbesden ilgen garındaşım lıp durup ayvanga jetti. İçkeriden sandık kıyç açıldı. Nan ilgerten ele sırtı koz tunukemeden kaptalıp çetleri gök, kızıl, sarı bariklerden göçöttüğü çegerilgen jıgaç sandıkta kagazga tıkan orolup turçu. Sandıkta apam Oştun bazarından taptırgan eken. Kagazdın şuduru çıkıp ilem salamda kanış gayra çıktı. Apam mınaňyz? Nandı koş koldup enesine sundu. Apam golundagy patrinandy emi sındırçuday bay berekelengen töspelde. Sadagasy geteyin uluknan. Ululuğundu unutbay şu güngö geldim. Deme içine düşkön sındığı doğuşu pastap. Kalgan sözü açık çıkmadı. Kansedanın içki gayruların, tolgonuların tüşünü gıyine mesele. Jaştayman ürönsep taladan tüşüm güttüm.
Saratan ısıkta gayraqı buğdaydı gırmın orok menen orup, kızılın bastırıp opmaydı aytıp kırman üydüm. Asılın tegirmenge tarttırıp tandırgan nan japtım. Bala baktım, alardı jetilttim, katarga koştum. Ömür boyu atıuluk aknan seni menen birge yaşadım. Mangdayındağı nan gün bolup, apamdın öňün bir ajaýyp nurdantyp turgansıdy. Bara koş kolu jay ıldyylap oturup, kaldaygan tegerek nan ıraňdy жүzün jaap kaldy. Çok. Apam gurgak erinderin patrin çetine tegizip, uzaka öp turdu. Anan öz golundan bütken tandır nanınan kumarlana jyttap, beşenesine etiyat sürtkön soň gana kızına gaýra uzatdy. Nandy kaytararda, garusu jok manjalary patrige garışıp kalganday, taramış çırmagan arık koldoru karındaşın tarapka sozulup barıp, uçuna bekem kıskan berekesin, bağlangıs buyumun aldırıp iýgendey sumsaya düştü. Seleygen jymjyrtlyk üşüýüzdi alıp, apam emi ündösele koltuğunda oturgan kızı ıy çıgarganga daýar turgan. Apası aga hareket kılsa da, aýtçy sözün çıgarugaly gelbedi. Köpde barıp, şıbış doğuş menen, "Ardyma turguzgulaç," dedi. Koltuğundan asta jölep öýde kıldık. "Tandırga jakyn baskyla, baldarım." Jana olturgandan tarta, gözü ötüp tiktegen, boğur eti menen teň tandyrına jakyn oturdu. Güldün, güýüktün, azdan soňdandyn, göňül ýygizgen çytyn sezdim. Apama garadım. Göz gıçygyn jaş jalaganday. Jaňy gurulgan tandyry, kurçu kaytkan gözüne kanday urunup atdy eken. Basa, şam aralaş nege turduk bu jerde? Irysgysy tügenbes tandyrdy taza tut kızım. Gülün garaç, alın baptır. Gütülbögen gebine garyndaşym çydabady. "Müntpeç apa, erteň ele aýykkandan kiň nandy özüňiz jabas." Garyndaşym jaşy ýegensidi. Tandyr turpaty güýgümde oga beter barandy tartyp, aldyndagy baldaryna öbök artkan öz eýesinen apamdan jatyrkagan öňdenip turdy. Gede apam menen tandyrdyň janynda bolam. "Aga, jardam etem." "Agardy," degen sözümde paylap turganday, apam bir goluna ayran goýulgan idişde, ekinçi goluna jeňçesin garmap, tandyr jaka basat. Jakynday berip, tandyr içine eňkeye, "Hop, pariştasy ıssygym. Tandyr için bir başgaça agartypsyň-go. Süt uýutdum, ıssykdan japkança aýranda bolup kalat. Çogy çaý içebiz. Barıp kitebiňde tikteme," deyt. Golumdan göçöni alıp atyp, adatynça betimden şu degize jyttap dalat. Tandyrdan, apamdan alys barbaým. Gyşak döngöçkö göçük basyp, golumdagy kitepdi açam. Apam zamatda meni unutat da, bütkül ıntasy tandyrda. "Ha müdaris." Boş oturganymdy atamdyň gözü çalyp kaldy. Tüz ele tam başydan üns alat. "Ha gitebiňdi goýup, jaryk janda gymyldagyn. Geçki suwuk tüşeleginden maldyň otun maýdalap jüber. Tün uzargan wak. Geçkige goýsaň bir aýlyk sawagyňdy bışyktaňa wagtyň jetet. Bepaýda oturganga emi teňgönbe?" Janatan beri bala tandyr agartdy. Bilip bilbeýle süýlej beresiňer. Mektebinden gelgende mına tyn elek. Apam maga boluşa getet. "Kırkılıp jürçü ot galat bele, bütör." Söz jetdibi, je işine alaksy getdibi, atamdan gaýrylyp ün çykkan jok. Apamdyn jeňçe kegen golu tandyrdan bışkan nandy üzüp sebetke salat. Sol golu gamyr betine süýköp, jeňçe betine odaryp emele üzülgen jerine jabıştyrgança bir jak betindegi bışkan nandy şaştyrat. "Meh, ıssyk jepdir. Uşatçy bolbo." Sebettegi jaýnagandan birdi bütün maga uzatat. Issyk nandy golumda almak salmak kotoruştura üýlep jüberep. Kanday eken? Kıygıldam jok bu?" Apam maga burula garayt. Didary kudum kolundagy nanynday albırıp nurdu. "Makanyň dümbülünden gaýryp gele galçy. Korgo gömüp bereýin. Oňdy je eleksiň, gözge eştep sütü gatyp galgança. Jep alsaňar tüzüktep. Tura goý," deyt. Gitebimdi büktöý goýup şaşkan boýdan makanyň şagyna jügürüp. Koluma urungan ele makanyň dümbülüni arçy, danyn manjam menen basyp görüp.
Dandan çıkkan süt çaçıray berse, oşol ele jerden gayrı artqa tartam. Jolda bir tal çaçısı kaltırılbay, taza jılaň açtalgan dümbüldü apama jetkirem. Kolumdan dümbüldü alıp atıp, kança bala kuçaktagan eken, deyit, bırşıp kelatkan nandy bir garap alıp. Jalgyz ele eken. Kayrıgan joğuma apam taň, maga eňke çoçu garayt. Jalgan aýtpa, esiňde bolsun. Maka hiç kaçan mınday çakan jalgyz dümbül kuçaktabayt. Kalpıçı dese. Giteptin gaýsy jerine toktogonumdy tapmakka kara güçkö baraktamış bolam. Birok apamdy yza kılgan kalp sözümdün jemesi az dele toktop kalbayt. Aldamçının okaty kursagyna juk bolbayt. Kulagyňa kança kuysak dele göküregiň boş okşoy senin. Jel bolbosa çöptün başı kıymıldamak bele. Emiten aldap jalgan süýlegögenseň, kiyinem ne bolasyň? Biröňüň gözün bir jazgırasyň, iki jazgırasyň. Anan, koy, ant peşir. Apamdın geýegenin atamdın kulagı çalbasa eken dep çypyym çıgat. Jetsele boldu deýber. Geçke gebine goşup ermekde jüret. Uşundaýynda çoň kiçüge tutkan sözüň adal, sütde taza bolbosa işiň çatak balam. Kolundagy garmak turgan gitegiňde dagı uşulary жазылsa gerek. Bari bir apamdın jeme jukasyn atamdın sak kulaga çalıp kalıptır. Dagı sütak kayırıp gelipmi? Dedi üýüne açuly. Bularyňdy takır goýdura albadım. Uşularyňdy maka menen işi barby? Kayra büldürgenge tap. Makanyň şagyna bastyrma dep kança aýtam saga? Jok jerden çykkan beýmany sözge apam çydabayt. Atamdın gebin gaýçy bölüp, emi meni aktoga ötet. Jok, musulman kişi dese. Jok nerseni oýuna salgan kişine uşintiп atoçy apam. Ukpaýla süýlej beresiňer. Makanyň aldy kak bolup kayrygany galbadykpy? Bul mankaňdyn bir tüp maka jalgyz baş dümbül kuçaktaýt degen kalpyna geýip atam. Uşintip süýlej berip, kolundagy dümbülün kızargan çok ortasına salıp, üstüne kordu şiley tartıp koyat. Atam özü dağı tınçı jok kişi. İş tapkanga uşunçalyk usta. Tiricilikti termetken uşul ataňar deyt apamda. Çetteri saymalangan dasturkonda jaňy uyutulgan ayran, çoň piyalaga tomurgan sary may, ıpysyk buğday nany. Adatynça bizdi güttürüp, aligiçe atam sırtta. Çıday albagan apam aybandan ün salat. Gelbeysiňer bemi? Uşul güttürgen adatyňardy kaçan goýur? Uşul güttürgen adatyňardy kaçan goýur ekensiňer? Bir topta baryp atam giret. Kolga suğuy, deyt maga. Orduman elpek duram. Al törgö çykyp mandaş urnatda. Tandyryň kanday, deyt apama. Kanday bolmak ele? Kunigi çykyp bütdi, görüp turbaýsyňby? Apam narazy unçygat. Anda koldun boşunda oňudatyp albaýsyňby? Atam çayını urtay berip, apamdy piyala üstünden tikteyt. Anday gün gana, gözüm açılbayt bile. Atamdın boşogon piyalasına kol sozup, apam süýünüşdi. Tandır jandyk, söýkensele göçkeni turat. Yerteň ele alakat kıla alanda, dedi atam. Tandır jöndögi masalet uşunu menen bütdi. Gelerki günü tandır buzuldu. Apam, etiyatdagılaç, kokus jerge gatty koyup jaraka getirip jürbegle, dep bizdi tegerine çypylyktap jürdü. Buzulsa oruna jaňyny kurgany jatsak, eskisine nege zeň geytip jatkanda men düşünbeyip, tandırdın oğuzuna alıp jerge koygonubuzda ordu gözge kunik tartıldı. Apam ulam eňkeye kalıp, kara göy bolgonuna karabastan jaka belin garmalap, kezi gelse dagı paydalançuday kalbat. Anın ertesi opur topur tandır jasooga giriştik. Atam eşegine bir japma kılıp alıp gelgen ak topurakty jerge tögüp, su kuyup bulamykda ılay jasady. Bir gün öttü. Ilay uyudu. Şaşke çende işke giriştik. Apam işkerden boz bözgö tüýülgen eçkinin jünün burday götürüp gelip, "Uşul jeter?" dedi. Goy, bolbos." Atam çoň tüýün jündü göre koyup çoçup aldı. "On tandır kurmak belen. Jetmek tügül bulu aşıpta kalat. Giçine jetişe urunsaňar." Apam any ayagyna çeýin ukpaýt. Jylaň aylak butu menen jaňy uyutulgan ylaydan bir jetine maýkanda biýlep kiret. Bir sira tebelengen soň çettegi tüýündegi jumşak jünden ulam üzüp, ayagyna taşday aralaştıra geçet. Men şapşyla geçilip jatkan ylaydan gözümdi albay,
Ulam jünden üzüp apama uzatkan götüm. Hay tüzük ele berseň bitiribey. Çoň oýganda saraň bolat beýimsiň. Ber tüzük ele. Eki goldap sunsaň, bul berekeli, ıryskyly tandyr bolat. Siler çoň oý ber jetken çaňlarda gelinderibizdiň golundan uşul tandyrnandan buýrar beken. Synamakka göz gıýgy menen meni garaýt apam. Men uýalyp ketdim. Tilimdi taňdaýma şyk getdirip tura berem. Hoy botam. Çoň oýganda aýal alba bu dünýeden tak ötgüň barby? Biz emne uşintip tüýelikke maňdaýyň ardele turmak bilek. Qaryýbız, aryýbız. Nanta bizde de bağışınar gerek. Hugu atasyň bu? Apamdın soğançoğu tigen ılay tögörök tartıp, su oşol jerge tolgonda ekinci butu anı çaçırata bozup ketet. Çöy-çökkö sıyçuday su bara azayıp oturup, ahırı taptakır sorugup bütöt. Ha üýlenbese goýsyn, raň suq. Atam sözdü gaýra gozgoýt. Ha berki çoňunda synamakka erkeletip gep salsam tuýlap eşitkisi jok. Hem maga demekten tak ötüsün. Al açusunu aldırıp yigenin giyin bildi ve he nasibine buyurgany turgandır da dep goşumçalap koydu. Jün tügöndü dep kıykırdım. Meyli çoçup ketsin. Men dağı iştep jatam deyim içimden. Hey jündü büt ada kıldın bu? Atamdın sözünde taňdanyw var. Altın deyt apam. Apam meni erkeletkende uşuntip koyçu. Kolundagyny koy oturup giçine öýge girseň, şyptaga tüýünçekde jün bar. Bir tutamda alıp çykçy. Tandyrda gaçan gur bütösüňer, deyim ap gelgen eçki jündü apama sunup jatyp. Hey şaşpa oğlum, kurabız. Agaçyň gazanga nan jap berem. Kalasan gattama borsok jasaý. Anan goňşu goloňdy tandyr gurganda özüň çakyryp gelesiň. Köpçülüktüň golu tegen jakşy imiş. Turaby atasy? Atasy buga göňül goş. Tandyr beti az gündele kurgap kaldı. Erteli geç jandyklardan tuýagyndan etiýattap, tegereginde çywyk garmap, mal gamalgança jylbaýyn. Synamakka gede gaturak garmap görem. Zıňkyýyp çetinen ukalanyp da goýboýt. Apamdyn eçkini jünü emnege aralaştırganna oşondo gana bamym jetdi. Juma günü erte oýgonduk. Atam aýwanda jagyn jibitip, özü tekçeden düşürüýgen gözgünü sınygyn aldyna goýup alypdyr. Bazarga bararda jaq başyn bir sira gyrnyp almay adaty. Bul barybızga jat bolup kalgan görnüş. Töşökden turarybız menen ulu jagylgan oçoktogo otga üýmelekdeşip atyp, apam tandyr jöndögi sözdü atamdyn esine dagı saldy. Tandyrnyň gün jep kalganyna 10 günge çamalap kaldy. Bugün bir çygynyp gurup albasak, baldardagy gazandanga gön alba gıynalyp ketişdi. Beşenesindeki güzgüsün oňdop koysa da didarın jakşı göre albay, ötkendögi bir gokustukdy, karaylagan çorkoktugyny esine alıp, uwaragerçilikke düşüp oturgan atam jaňy tüşükdi gabarlagan sözge alınıp ketbey, tokto. Ha yeme guram deseň etiýatda. Özüňden elemen etin. Çakırtam ele de öpkenge öt, balanyň birin goňşy goloňdarga jiberýýsiňbi? Açyk jarykda gozgolbosaňar tandyr goýuşaň oýby? Günde kızkargan uwak. Atam üýden uzap çykkan çakta uzak kebin tüget albay ulam artına gılçaya nasatlaryn berip, bir günü jok bolsa ele çarbasy çaçılıp kalçuday sak. Meni jügürtüp, unutup kalgan çarçysyny aldyrat. Sen apaňyň aýtgan menen bolgun. Oýundy bul sapar goýa turup, uwagynda uýuňdy sugar. Uzak kepke başынан çydamy jok apam artybızdan erçi çygat. Hay bargıla çemi, tegele oqatyp ötpey kalçudan beter. Beşimden kalbay gaýtsaňar, el gatary. He koy, işim bütdi gelem. Bazarga gıştap kalat deysiňbi? Atam geteri menen apam meni goňşularda çakyrganga jiberdi. Bir malda çoň ene baş bolgan apamdyn ınaktary, ak kız, gasiyet, irapa ejeler jügörü aralagan jalgyz ayak joldan göründü. Apam jumuşyny taştap, aldylarынан uturlay çykdy. He munu jasap çalym öközüň günge goýganyňyz gaçan taza gakşyp bir jakşyna gurgady. Goýuşup bergile. Silerdiň goluňar tiýip bereke çaçkan ak joltoy tandyr bolsun degen tilegim bar ele. Goňşular bir çaýkamdan çay urtaşyp, uzak kepke ötüşpey tegiz durup tandyr goýuga gamyruşdy. Degele çoň jasagansız go. Baldaryňyz çoň oýgan saýyn tandyrdy da geňeýteýin degen ekenisiz.
dedi Bübüsayra eje tandırga jakınday berip. Apam baş eýkeyt. Kulagına söz ilindibi jokpu? Barına makul bu tapta. Yüzün gülkü çayat. Gözge kunik tartılçu jerde emi koz tandır turdu. Anın tegerek ozun goýuşup atarabın şıbabı işkende alogo beter gözge koz görünüp kaldı. Artkı gözönçögün çoňorak ele galtyrgany össas. Tütündü art kaydasın. Ot jakçı görölük, dedi ak kızıca. Ilay bolgon alakandarın ukalap. Gurgak çatkaldardan galap, apam jaňy tandyrına şirenke tartty. Tandyr ozundan jalyny soýmaňlap, uluw güýgen otko apamdyn süýünçe gaýtyp bütküsele. Oňa öle galdyň, tandyrdan çok öçmesin, tübelik jylylygy getmesin. Nebere çöýürleriňe dagy uşul ırskıly tandyrdan nandan jegi jylaýyn. Apama arnalyp çyn dilden tögülgen oşol günkü tileklerden tazalygy. Eme goluňardy çaýkagyla. İçkeri giresiňerbi je salkyn bag içe sazby? Apam adatynça mehman dost peýlin garmatat. Silerge owkat daýardaganym gaçan, muzdap kalbasa boldu. Jaşylmaýsaňdagy gizde oturgan goşunalardan iki sözünün biri ele tandyr. Koňçularyny uzatyp çykkan apam, özüňer goýuşgan tandyrdan nandan özüňer oz tiýip beresiňer. Tegiz gelbeseňer tarnyşym çoň bolat, dedi. Algaçky japkan akdanынан alarga oz tiýgizdi. Höy, beýmalda tandyr aldynda turgaňar kanday? İçkeri girgile dagy apaňardy jylyrak giyindirip ısık owkatyn bergile. Bizdi görüp atam gawatyrlana getdi. Günde oturbagan jerde emne bar desek, hıraň suwuktar. Apa, jürüňiz içkeri. Karındaşym orundan birinci turdu. Tandırçı. Apamdın şıbır ünü eki özdü teň çoçutuýdy. Tınımdı apam özü buzdu. Jürgül anda. Jürgül öç baldarım. Apamdy jaýga alyp gelgen günü jamgyr şumduk jady. Taň erteden gönöktep goýup, tüşke taýap basaňday tartdy. Çoň üýden apamdyn tabytyny alyp çygyşdy. Üstüne kara barky çapany jabylyp, öz golundan gapdalyp, daim törküýde jüktün orta çeninde jyýlyp turçu atlas töşök aldyna salyndy. Ozda turgandar çur etip basylışdy. Barынан da jalgyz gyzynyň karındaşymdyn say sökdi syzdatgan önü muğum boşotup, köpçülükden da göňülüm boşotup ýydy. Apam gyzynyň açy çykkan doğuşdan sel çoçup, üstündegilerde çapçy, tabytyndan obdulup turçuda öňdenip ketdi. Çok. Meniň gaparma gelgen oýlar oşoga okşoşturup ýydy. Jagyldy toktobogan göz ýaşyma eý bola albaý öpüp gagam. Apam meniň janymdan kıya el golunda öttü. Kızının iki koltuğundan bekem tutuşup, apasyny alıp düşken tepkiştin janynda galtyrşdy. Kızı menen kaýra aýtyşgan oşol boldu. Birinci jolu ayıldaşlarından sögü koyulgan beyitke köpçülük aldında jol aldım. Tabyttyn aldynkı uçu iňimde. Daim gebi tügenbegen karlardan, ayıl aksakallarından uşulsam sözleri üzülüp, demderin içine alışıp, bizdin soňubuzdan jaýga algyşat. Maga berçi oğlum, iňiňde talyp ketkendir. Artyman kaldar awam ün gatdy. Baş çaýkaýym. Tabyt üstünden, oğlum, demigi pitdim go, beri almaşyp götürgüle. Az galdy emi jaýyma. Özüň katarymda bas, degen apamdan jarokер sözleri kulagyma göňürt jetkensiýdi. Mına, görüstönden jygaç darbazasyna takay gelip toktadyk. Darbaza, andan ary bop-bol şuwaktar çümköngen, içke jol gözüme sürdü tartıldı. Kelme geltir, dedi sol tarabımdagy tabyttyn bir uçun garmagan adam. Eger bilsem, anysy çyn ele dilime geler bele, ündöwedim. Katarımdagy adamdyn erinderi tınbay, bir neselerden şuwrap, aylanamdy oga beter ıyık sezdirip ýet. Bul jerde sekelek da, bozulan da, kalyk kadyr kalgan kary da var. Bar var. Mına, jer üstündegi uzak joluňuzdun geminde 40 kadamday aralygy kaldy. Kazılgan jaýga jakyndagym gelbi, argamjy boyu kalganda, butlarym çalyşdap baratdy. Hay, abayla, deyip bayağı tanışın. Aldybızdan uturlap,
Jay gazganдар iýnibizden tabытty jeňil alışdy. Arasından biri: "Jay jakşy çykdy. Topragy yeşilip bir maýyn, ejebizdiň münözi öz oşonda ele, rahmatlyk" dedi. Çinile gazılgan jerden topragy kızgıltym tartıp, tomukday kesek gözüme çaldıkpady. Apamy jayga düşürörde samga kulak kesken tınçlyk ornady. Oşol gezde tegeregindegi köpçülükden dem albay aza gütkön uçurun, jay sebelegen ak jandy mayda tamçyların, ayıldaşlarımızın tandırından çıkkan jagymdy jyttyn, gündelik tirikçilikden bir galypdagy göýsün sezbey, tabıtda tınç jatdy apam. "Ha, akyryn, emi düşüre bergile" dedi. Çök düşkönlörünün içinden bir aksakal adam. "He, guwalaktardy beri uzata bergile." Te tüpkürdögü jayçylardyň ününe apamdyn doşu goşulup çykkanday meni selt ettirip aldy. Kaçan apamdy tömön galdyrışyp, çinele tömön galdyrışypdyr. Alakandaryň kagyp, jeňil çygyşkan jayçylardy görgenimde gana apamdan tübelüke aşyraganymdy bildim. Beýitden düpügen garany jer betinin ukumdaýyn tübelüke eýlep turup kaldy. Elden ozuýbasy oşol eken. Jay başynda apama akyrky sözlerini arnaşdy. "Jatkan jeri jaýly bolsun." Ertesi taňdan turup jayga geldik. "Ha, gantelik. Jalgysyrap jatsan gerek." Atamdyn üni uşulsam, tamagym bir nese gyskanday kıynadyňky çykdy. Doğuş özgörüp takyr tanyş emesde uguldy. "Jayga apaňarga betmeňday, kybylap etde oturgula." Beýitdiň üstüne üýülgen toprak aly günjeýelek, nymdy. Borunan sary gumuşgalary göre goýdum. 2, 3 jogary jörmeleşip özlerinçe çyýr izleşet. Mınçalyk emne jan hareketke düşüşet. Kaya kaşıgışat. Çinile bular jaşonuň şiresi daim tüşükdönüde, menetdenüde ekenin bilip alışganby. "Apaňar jakşy adam ele." Atam sözüni ulanta albay, kaltyragan muğundaryna erki jetpey, gözüne birinçi ret jaş alganyny oşonda gördüm. Betin da bizden burup jaşyrbady. Karya kişiler ünsüz ıylaşat. Kançalyk jüktүү gaýgy basbasyn any götüre bilişken oşondongo. Uşul günge deri jaşo, tiriçilik tizginin bir garmaşyp gelgen adamyn joktop, zeýenge etken atamdyn tereň gaýgysyn sezdim. Apaňardyň münözi ak buladay jumşak, beşi bolgur, geňpeýil adam ele. Tagdyr gazasy jetse, har adamdyn başynda bolçy eken. Kapalanyp, köp gaýgyrışdyň gajety jok. Apaňardy arwagy esde jürgüle. Bul dünýede ene degen biri. Anan atam ala gelgen çarçysyndagy 2-3 makanın ukalangandanın beýit üstüne çaçyp üýüp, "Urugyň üzülbesin ylay." Atamdyn uşul sözü çoň dymak menen zor ümitke çaýylyp çykdy. Golundan uçkan ak badyrak dandar toprak betinde sedep monçoktoy agaryp tatynakay görünüp kaldy. "Emnege sepdiňiz ata?" Jeňişbekden surosuna koyu başlarynyň goşulgan jeri bürüşe kalıp, atamdyn jözü bir kızık tartdy. "Makany mitçeler terip jeşetdagy, apaňardyň ysymyn uzakka taberikde saktap jürüşet" dedi Jay. "Buga çeýin mitçe pende ysmyn parwaýyş dep ala jürçü paranda ekendigini ukpaptyrbyz. Biribizden da ordubuzdan turguz jok. Jymjyrt. Jaýyna goýulganga çeýinki apabızdyn jarym gylymdyk jaşosundagy göwnübüzde kalgan abat uçurlaryn, janga kuwat, jagymdy enemerimin argimiz özübüzçe eskerip jatdyk. Aldyndagy dan tüýüp gelgen kuru menen belim buup, atam orundan gopol turdy. "Turgula emi baldar, basalyk, gıydan opa jok." Atam eňkeye galyp, beýitden topragyndan bir uçtap, kolun ulam biýiktete çuruta berdi. Erinderi bizge belgisi sırdy gübüreyt. Al apabızga arnalgan sözler ekenine hiç kimimiz şekdenbedik. "Ha, nasibiňer bilet. Hudaý aman goýsa siler dagy turmuş synosuna byşyp, siler dagy ata bolasyňar. Apaňardyň ak sütün omurtga oortup bakka menetinin ulu zynatyn oşonda baamdarsyňar.
Heme gaytalyk. Karındaşyňar gantyp jatdy eken. Apaňardyň tandyryna nandy eme kanyş jawat. Şıwak baskan jalgyz ayak jol bizdi görüstöndön alyp çykdy. Angemenin ayağı. Çıgarmanın avtoru Abdülhamit Matisakov. Okugan, ündöştürgön Ernest Kıyaz.